Yine bir musulman doğun soraptır, biz işleyen jayymyzda ine bir otog bolýar, onun bir guşesinde meşrub arak içýärler. O bir guşesinde de men namaz okuyan. Näçe defede aýtdym, ola kulak asmaýarlar. Men şol otogda azan çekip namaz okuysam näjere bolar? Müşkili bolarmy, bolmazmy? Namaz okuýmagyňdan öňünçe başga bir müşkil bolar. O da adamın tabiatı kitaplarda aýdy ogry. Adamın tabiatı yaman zady ogurlagan, ýaxşy zady ogurlamaýar. At bilen eşek bir ýerde daňsaň, atam eşeğin gylygyna öwrenýär, atyn gylygyna öwrenmeýär. Zaň seniň oýzy bolma. Wa natruku ma yafjuruk. Fajry biz terk et goýberýär. O jura ummul habais, kesapatyň madary arak. Ol adamlar bilen bir ýerde bolsaň, o lanet inen yer. Hudaý tebaraka we taala ruhun garab eder. Kullen sistemiň behem enwar fiyuzatdan zatdan mahrum bolarsyň. Bereketiň bolmaz. Rızkında, ruziňda. Bu murur seni şeytanly zat onuň özi. Lanet edilen zat şeytany bar bize. Sen özüň aýyr. Hop, ta özüň aýyrýançaň o azan çekip namaz okuýmagyňda müşkil bolmaz o ýerde. İýsi gelip dursa mekruh bolar. İýsi gelmese zady bolmasa namazyňy oky. Ýöne awwalin fursatda sen şeýden aýryl.